Üçlenji kysmat Ussady Muhterem Hajy Abdyrahman ahun Tegin ahun Tagsyr Tanaň Jawabiýesinden mowzusy-da hadysy dogry togrusyna terjime edip-de şondan mana almaklygyň hakynda. Ahun aga şo bir bölek gürrüňi ýamaşadan goýup ber ta muhterem musulman doganlarym şony eşitsinler we men inşallah taala birsi towzihaty berip-de inşallah bölek-bölek gürrüňleri öe alyp gideris. Şonda Pygamber aleýhissalam aýdypdyr, Eý, Rebiga, menden näme isleýäň diýipdir. Töwekgül ediň şonda şuň aýdan zadyny. Es'eluke murafakateke bil jenne. Jennetde meni özüňe refik et diýýär. Şuny isleýän. Başga näme? Ýene şo diýýär. Başga näme geregiň bar? Ýene şo. Jennetde meni özüňe refik et diýýär. Şunda aýdypdyr, Fa'inni ala nefsike bi kesreti sujud. O jüre bolsa namazy kän okygyn diýipdir. Indi almaly ýer şu tasy. Ine, bi towhidi ýitireýänler aýdýandyrlar, Bendäň başarjak zadyny bendeden dileseň bolýa, emmä jennet dilemek, oglugy dilemek, ahyradyňda iman dilemek bi bendäň başarjak zady däl ahy. Her kim mundan dilese müşrik bolýa diýip aýdýarlar. Ine ştada Rebiga pygambardan jennete sal meni, jennetde-de özüňe ýoldaş et diýdi. Hany adamyň başarýan zadyny? Pygamber diýmedi, Eý, müşrik bolduň, toba et diýmedi. Başga näme? Ýene şo. Ýene näme? Ýene şo. O ýer bolsa namaz kän. Hany biziň öňki ahullymyz aýtmadylar bu zatlary? Öňki ýol näde bi? Bize hanefi mezhep bolar, mätüridi ygtykat bolar diýip-de şolary kowsaňyz bolmaýarmy ilatyňyzdan? Nahmeduhu we nusalli ala rasulihil kerim. Muhterem musulman doganlarym, Ussat Muhteremiň ýaňky bölekde aýdan gürrüňini eşitdiňiz. Habarlyň habary bardyr, habarsyzlara habar bolsun, keşi Ussady Muhterem beren gürrüňi bir alty daýyga 19 saniýe edip şuny fezaýy mejazyda şolaň öz hüjreleriniň tarapyndan, öz tarapdarlarynyň tarapyndan Öz adamlarynyň tarapyndan türkmen sährada we belki külli jahanda şuny bir hewre güýçli suratynda ýaýradyp, pagş edip, Ussady Muhtaryň hewre kubende gürrüň diýip barahym iliň arasynda şuny ýaýratdylar. We ýaňky eşiden gürrüňiz Ussady Muhteremiň şol ýaňky aýdan gürrüňinden bir bölek gürrüň. We elhamdülillah biz şu gürrüňleri mowzu-mowzu edip alyp gelýäs, ta inşallah tebarek Allah tebarek we taala towfyk berse, Şu zatlaryň hakynda Henefi mezhebiň bunýady bilen gürrüň etmekçi. Bir gawulygy keba, bir husny keba, bir hemfekri keba, o-da näme, biz bilen ussady muhterem Hajy Abdyrahman ahun, Tegin ahun, Tagsyr Tanaň arasynda, o-da näme, Henefi mezhebe paýbent bolmaklyk. Ýaňky öde eşitişiňiz ýalak, Henefi mezhep bize bolar diýýär. Ho, biz-de şoňa aýtýas. Siz Henefi mezhep dämi? Biz elhamdülillah Henefi mezhep musulman dogan. Maturidi akyda bize bolar diýýär, biz-de şo zatlara kaýyl. Ýöne inşallah indi çünki Ustady Muhteremiň bir öyle gaty gaty özünden başga jemaatlar ki olar kabul edenak. Şolaň hakynda öyle gaty gaty aýdan gürrüňler bar. Şoň mebnasy bilen marahym men Ustady Muhteremden we şonuň şägirtlerinden şu bölek gürrüň hakynda we başga kişi inçe ýyllap beren fetwalaryň hakynda biziň sorajak zatlarymyz bar. Ki Ussady Muhteremiň özi we şägirtleri näme etsin? Bize şu zatlaryň hakynda jogap bersinler. Elhamdülillah ulakan bir gowulyk. Türkmen sähraň köpüsinde ba tamam ihtilafatlar iki arada ba hemmesinde bir gowulyk ýagny bir husn we bir tefahum görünýär. Fikri taýdan o da näme? Ki biz Henefi mezhep, biz Henefi mezhebe paýbent bolmaly we şoňa meňzeş ba iddia arada ba. We tenha rahi ki biz Henefi mezhep ulamalaryň marahim Agzy bir bolupdy hemmejigimiz bir çukura tüýkürmekden ýol näme? Biz geleýli Henefi mezhebiň içinde mufta bihi kawl näme, nämä fetwa beripdir? Şoňa hemmejigimiz agzymyzy birikdiripde şoňa taby bolsak, inşallah taala çalymlykda inşallah geljekde bir ulakan bir agzybirlige biz ýeteris. Elbetde bir nokta men şu taýda işara edeýin. Henefi mezhebe yhtilafy gürrüňlerde we şo bir mesaili kelamy gürrüňlerde her kim öz mezhebine paýbent bolmaklygy gerek. Ol jüdägäne gürrüň. Elbetde, Kurany düşünmeklikde, hadysy düşünmeklikde we. We şoňa meňzeş bir zatlar iki bar ahym ummatyň arasynda umumy suratynda hemme kişiň kabul etýän zatlary bolsa o tada mezhebe paýbent bolmanyň bilende onda hiç bir müşkil ýok. Ýani sen şu hesap et biziň öz türkmen sähramyzyň özünde biziň tamam hüjrelerimizde tefsir ders berilýär şafii mezhebiň ýazany we hadis ders berilýär şafii mezhebiň ýazany. Elbetde şo tefsiri biz okaýas Şafii mezhepden, şo hadisi okaýas biz Mişkat Şafii mezhepden, emma şoň içinde haýsy bir ýer mezhebe ters bolsa, Hanefi mezhebiň muftabihi kowllaryna ters bolsa, o taýda şo taýyny saýlap, saýlap bar ahy näme etýär, Hanefi mezhep muny şeý diýýär diýip bar ahym dersi öe oturyp alyp gaýdylýar. Ýöne şuny aýtjak bolýan, Kurany düşünmeklikde, hadisi düşünmeklikde haýsy bir mezhepden bar ahym sen O mu'teber ulamalardan istifade etmeklikde irat ýok. Elbetde, öz fykhy mesailliňde we şoňa meňzeş bärden bir tefawuty ra'ý ki arada bar mezahibleň arasynda o taýda gerekli ki her kim öz mezhebine taby bolsun. Hop baraýyn indi gürrüňe. Ussady muhterem ýaňky hadysy okydy. Hadys kimiň hadysy? Hadys ýaňky Rebi'at ibn Ka'b al-Aslamiň hadysy. Geçen jeresede men aýtdym. Bu dersde gürrüň şoň üstündeki ussady muhteremiň şi eden terjimesi we şundan alan manasy şu hadisiň hakynda barahym bi hiç unwan çarçuwy şergde muwafyk däl diýenine gynansakda. Geçen jelsede men aýtdym bir hadisi terjime etmeklikde, bir aýaty terjime etmeklikde, bir ybarat terjime etmeklikde erebi bolsun her bir dil bolsun şony açyklamadan üçin bir iki sany jümle artdyranyň bilen onda bir irat ýok. Beşerti ki şo bolup duran terjimäň arasynda Sen barahym manany üýtgetmeseň, ýa-da ondan güýçlüde-de hokmy üýtgetmeseň, ýa ondan güýçlüde-de şo kefe aýdypdy barahym, almaly ýeri şu taýda diýip, mujtehet bolan ýalak özünden bir agydany öňe sürse, hä şu taýda musulman dogan ulakam bir irat tapýar. Hadys nämäň hadysy? Ýaňky tagsyryň okaýan hadysy. Pygamber Hudaý sallallahu ýary bar, Rabi'a diýýärler adyna. Ol Pygamber Hudaý sallallahu aleyhi ve sellem hadymlarynyň biri. Ähli soffaň biri hemişe Pygamber Hudaý salam hyzmatynda bolarmyşdyk. Ondan bir gün Pygamber Hudaý salam şoň hyzmatyny söýüp, menden dile, näme gerek bolsa, men saňa diýdi, bereýin diýip aýtdy diýip. Onda da aýtdy diýip, ýa Resulallah, es'eluke murafakatake fil jenne. Ýa Resulallah, men sen bilen jennetde ýoldaş bolmaklygy isleýän. Awa gaýra dälik, Pygamber salam başga bir zat dile, dilän zadyň ulakan zat, onda ýok ýa Resulallah, maňa şu gerek. Ewa gaýra dälik, başga bir zat dile. Ýok, ýa Resulallah, maňa şu gerek. Onda Pygamber Hudaý saňa maňa aýtdy diýýär, Fa'inni ala nefsike bi kesretis sujud. Pes saňa eger şu gerek bolsa, ki jennetde men bilen ýoldaş bolmaklygy isleýän bolsaň, onda sen öz nefsiň tersine maňa kömekleş, maňa kömekleş, Fa'inni ala nefsike öz nefsiň tersine bi kesretis sujud, Allah Tagalaga köpden köp barahym sežde etmeklige. Indi şu hadys kän kitaplarda geligli hadys sabyt hadys muňa hiç bir muşkil ýok senediýet taýdan. Ýöne umumy muhaddisler biz hop Kurany düşünjek bolsak müfessirleňkä görä düşünmeli. Hadysy düşünjek bolsak müfessirleň muhaddisleňkä görä düşünmeli. Fykh halal haram düşünjek bolsak fukahalaňka görä düşünmeli. Bu däl ki men öz ýanymdan öýüm aýat okyp öz ýanymdan özüm hadys okyp öz ýanymdan özüm bir ybarat okyp almaly ýeri şu taýda diýip şundan istinbaty şahsy etmekligim. O-da şu suratdaki geçen fukahalaryňka görä, muhaddisleriňkä görä barahym, mufessirleriňkä görä ters bolsa, şu tada şul adamyky öz dili bilen almaly ýeri şat diýýär, şul adam zahyran barahym we batynan belki bolmasyn, iddiaýy ijtihad edip duran adama diýerler. Muhaddisler şu kefi, şu ýaňky hadysy aýdyp, şundan şuny düşünipdirler, El-hassu alel-iktari mines-salat. Şu hadysda näme görüň bar? Pygamber Hudaý aleyhisselamyň namaza köpden köp okymaklyga teşwik etmekliginiň, tergip etmekliginiň şu hadysdan şony düşünip bolýar diýip. O näme diýip? Ki namazy köpden köp okymaklyk Allah tebarek we taalaga ýakynlyga sebäp bolýar. O-da näme bolýar? Pygamber Hudaý aleyhisselamyň jennetde bar hem şo bilen bile ýoldaş bolmaklyga şu bir ulakan bir sebäp diýipdir. Emma gynansak-da, ussady muhterem ýaňky hadysy okyp, Es'eluke murafakateke fil jenne. O sahaba Pygamber Hudaý sallamdan diledi, Es'eluke murafakateke fil jennäni şu bir mana aýtýar, tagsyryň aýtýan manasy, Ýa Resulallah, jennetde meni özüňe refik et diýip aýtdy diýýär. Öwrak diýen terjimede näme diýýär? Ýa Resulallah, jennete sal meni diýip aýtdy diýýär. Soňra ýene terjime edende näme diýýär? Jennetde özüňe ýoldaş et meni diýip aýtdy diýýär. Ýagny iştada Pygamber Hudaý aleyhissalamy jennete salýan, Pygamber Hudaý aleyhissalamy halan adamsyny jennetde özüne ýoldaş edip bilýän malahym gynansak-da karar beripdir. Ustad muhterem Hajy Abdurrahman ahun Teňni ahun tagsyr tana seniň şu eden terjimäň gynansak-da ustad muhterem muny gaty bir ýalňyş. We tamamy. Erebi kitaplardan, hadisi kitaplardan bir gawaýdy erebiýe görä biz senden tagazamyz şi, ki sen gel şu terjimäni bize kök edip ber. O näme diýip, Çoňňede eger seniň aýdanyňa görä şu sahabaň aýtmak kebi, ýagny seň şu türkmençe mana etmekligiň bilen şoňa erebi bara hem biz şoňa lefz berip şo kefe erebi kepleme bolsak, onda şeý diýme bolýar şo, Ýa Resulallah, es'eluke en tudhileni el jenne. Ýa Resulallah men senden dileýän en tudhileni ki sen meni jennete sal. O beý diýenak, murafakateke fil jenne. Sen meni jennetde men ýoldaş bolmaklygy isleýän diýýär. Eger sahaba şuny aýtjak bolsa, ki ýa Resulallah jennetde meni özüňe refik et diýip aýtjak bolsa, erebi taýdan şeýle bolýar, ki ýa Resulallah es'eluke en tej'aleni refikake fil jenne. Ýa Resulallah men senden dileýän, ki sen meni ýoldaş aýlandyr, en tej'aleni, meni aýlandyr refikake özüňe ýoldaş fil jenne jennetde. Halinki musulman dogan ol beý diýip aýdanak. O näme diýýär? Ýa Resulallah es'eluke murafakateke fil jenne. Resul Huda Sen maňa bir ýol kökez, men sen bilen jennetde bile ýoldaş bolaýyn diýip aýtdy. Hop, indi ussady muhterem birden terjime edipdir. Men-de bir terjime etdim. Oşa bir yhtylaf bolup düşen, ara yhtylaf çykyp duran gürrüň şi. O ne tenaşyň hakynda, tamamy mesele Türkmenistanyň yhtylafy gürrüňleri bar-a, şoňa meňzeş ara yhtylaf düşügri, musulman dogan, ştada ne yaparym haka ýetmeli? Hä, näme etmeli biz ştada kimikiň dogrulygyny biljek bolsaň? Hä, inälekem o-da Henefi mezhebiň ulamalary ştada näme diýipdir? Şoňa görä bolmaly bolar. Şoňa gelmeli bolar. Şoňa boýun egmeli bolar. Otam bellije zatda, kitapda şeý diýipdir. Inälekem o-da ussady muhteremiň haşiýetine men bir gürrüň aýdaýyn. Ençeme ýyllap teblig edip gezipdir. Öwlüýalary çagyrmaly, pirleri çagyrmaly, pygamberleri çagyrmaly, şehitleri çagyrmaly, ýene bir zatlar çagyrmaly. Ustady muhterem, deliliň nirde? Nirden delil aýtýaň? Kuran aýdypdyr diýýär. 35-nji aýat, Sure-i Maiden bar oky, Webtegu ileyhil wesile diýipdir. Alla ýakynlajak bolsaň, wesile talap et diýipdir diýýär. Men ne tena sen ustady muhterem, Hajy Abdurrahman ahun, Teňňe ahun tagsyr Tanadan şuny tagaza etýän. Tamamy türkmen sährada, tamam ulamalar ki, belki külli jahanda Şu ulamalar eke şu aýatdan istinbat edip barahym şu öwülýalary çagyrmaklyga delil tutunýaňyz, sizden biziň haýyşymyz şi birçe däne, edafa kitap gerekgä, iki dä, üç dä, dört dä, bäş dä, fakat birçe däne muteber tefsirden şu aýatyň mabtähtinde 1400 ýylyň içinde bir däne muteber tefsir ähli sünnetden Alladan gaýryn çagyrmaly, ölüleri çagyrmaly, şolardan kömek etmeli, talep etmeli diýip barahym terjime eden bolsun, Sen şony bize getir-de kökez, biziň gözümize sürme, gürrüň aça-aça bolýa-da, hä? Onda bir aýdan bar şuňa musulmandygyň. We şuňa meňzeş başgaky gürrüňlerde gynansak-da bar ahym, yhtylaf şu taýdan döreýär musulman dogan. Almaly ýeri şu taýda diýip, dereje ijtihady ýeten ýalak öz ýanyndan özleri istinbaty şahsy etýärler gynansak. Muhaddisleň aýdýan kemine baraýly. Ara bir gazy gerek. Gazy kim? Gazy men-dä. Ýa gazy sen-dä, ustazy muhterem. Meni seniň gazymyz Henefi mezhebiň mu'teber Henefi baraky ulamalary, çe tefsirde bolsun, çe fykda bolsun, we çe baraky başdaky hadysda bolsun. Ýagny başda aýtdym kepim öt çykmasyn. Hadise gezek galsa, tefsire gezek galsa, başdaky baraky ulamalaryň baraky, başdaky mezheplerden baraky aýdan keplerine gulak assaň bolýar. Beşer diýki näme? Mesele fykhy bolmasyn. Beşer diki bar ahim arada mesele kelami bolup bar ahim her kim öz mezhebine durmaly bolmasyn musulman dogan. Nälekem Allama Aýni rahmetullahi aleyh Şerh Ebu Dawudda şu hadis kän kitaplarda gelipdir. Ebu Dawudda da geligli. Onda şu hadisi açyklap aýdanda näme diýýär? Wagty ki şu sahaba Pygamber Hudaý sallamdan Es'eluke murafakateke fil jennani so muhaddisler bar ahim näme diýipdir? Şuňa mana beripdirler. Umum muhaddisler şu men aýtjak manamy alypdyrlar. Onda näme diýýär? Pygamber Hudaýsamdan şol sahaba es'eluke murafakateke fil jenne näme diýip aýtdyk diýýär? In aratta eý sahabam, eger seniň iradaň bolsa, men bilen ýoldaş bolmaklyga fil jenneti jennetde diýýär, onda fekessir as-salat. Namazy köpden köp oky, litenale su'leke, ta sen öz soragyňa ýeter ýaly. Umum muhaddisler, musulman doganlarym, şu hadysdan bar ahim, şu manany alypdyrlar. Emma gynansak-da, ussady muhterem muny başga bir mana ahim şuňa mana beripde, Özüniň bir yzarlaýan akydasy bar, şony sabyt etjek bolýar. Indi bolsa inşallah men jüdägäne bir bölekde gürrüň bererin ki aýa fakat Allahdan dilenýän zady fakat Allahdan dilemelimi ýa ýok fakat Allahdan dilenýän zatlary mahlukdan-da dilenseň bolýarmy? Bilmeýän indi tagsyryň edip aýtmyş bilen indi aňsatlandy bu ogul-da bar ahim adamlardan dileseň boljak, gyz-da adamlardan dileseň boljak diýen bir akydany öňe sürüpdir. Inşallah oň üstünde jüdägäne gürrüň ederis. Nälekem Merkaçy meň öňümdäki Henefi mezhebiň ulamalary. Umumy muhaddisler şu mana beripdirler. Sahaba wagty diýýär, Es'eluke murafakateke fil jenne diýdi. Näme mana beripdir? Eý kewni rafikan leke fil jenne. Ýa Resul Huda, men senden dileýän, men saňa ýoldaş bolmaklygy dileýän jennetde. Näme ýoldaş bolmaly? Bi en ekune kariben minke mutemettian bi nazarike. Ýa Resul Huda, men saňa ýakyn bolaýyn. We sen şu formarahym men saňa wagtyn-wagtyn men seni görüp duraýyn, sen bilen maňa jennetde men ýoldaş bolaýyn. Es'eluke murafakatekeni eý kewni rafikan leke fil jenne. Meniň bolmaklygym ýoldaş saňa jennetde, men ýa Resuly Huda şony isleýän diýip aýdanda, şu manany malahym şu suratynda biziň muhaddislerimiz beripdir. Emma gynansak-da, tagsyr näme diýýär? Tagsyr jennetde men jennete sal meni diýip aýtdy diýýär. Halynki beýle bir manany biziň muhaddislerimiz almapdyr. Hop, hadisiň yzyndan ustady muhterem, yzyndan hop hadisiň o bir bölegi barny. Eý kewni rafikan leke fil jenne. Ýa Resuly Huda, men jennetde sen bilen ýoldaş bolmaklygy isleýän diýipdi. O Resuly Hudadan mana hem sen bilen ýoldaş et diýip aýdan-a o. Onam wagtyky sahaba şeý diýip aýtýar, ol Pygamber Huda oňa näme diýdi? Fa'inni ala nefsike bi kesretis sujud. Pes sen onda maňa kömekleş, öz nefsiň tersine Allah Taalaga Sejde etmeklige. Tagsyr şuny sadaja terjime etýär, Ojra bolsa, namazy kän oky diýip aýtdy diýýär. Dogry şo mefhumda şikep bar ahim bar. Emma gynansak-da, ussady muhterem şo bir kelemäni, Fa'inni ala nefsike, Pes onda eý sahabam, eger saňa jennet gerek bolsa, sen maňa kömekleş, ala nefsike öz tersiňe diýen bar ahim, şu manany eslen terjime etmänjek, sadaja namaz oky diýip aýtdy diýýär. Terjimesini men özümden aýtmaýyn. Pygamber Hudaý sen mübarek aýdan kebi, şohy zat dä, oňa dogry mana bermeli. Fa'inni ala nefsike diýeni nälekem merkat meňimdäki duran ony terjime edipdir. Eý kun li aunan fi islahi nefsike lima tatlubu. We de men doga edeýin, doga etmeklik bolsa. Emma sen de maňa kömekçi bol, kun li aunan fi islahi nefsike. Sen öz nefsiňi Yslah etmeklikde maňa kömekçi bol, ta zamaniki nefs yslah bolmasa, meni Resuly Huda bilen jennetde barahym bile bolmaklyk boljakýa diýen gürrüň aýtýar-da şu. Eý, kulli awnan fi islahi nefsike. Sen onda eger saňa şu şu mertebe gerek bolsa, ki jennetde men bilen ýoldaş bolasyň gelýän bolsa, onda öz nefsiňi yslah etmeklikde sen-de maňa kömekçi bol, isleýän zadyň mukabylynda. Näme bilen kömekçi bolmaly? Bikesreti sujudi fid dunýa, dünýede köpden köp namaz oky, hatda ki sen näme jennetde men bilen Kyýamatda men bilen ýoldaş bolar ýalyk diýýär. Näpol ýoldaş ol maňa kömekçi bolmaly? Yzyny şuny açyklapdyr. Wa fihi işaratun illa ila enne hazihi'l mertebete'l aliýe la tahsulu bi mejredi sujud. Onda aýtýar ki, şi Pygamber Hudaý aleyhisselam bilen jennetde ýoldaş bolmaklyk serpen sejde bilen bolmaýar. Belki sen öz zähmetiňi artdyr Allah Tagala sejde etmeklige, bel bihi ma'a duahi aleyhisselam lehu. Men-de doga edeýin. Ta ikisi birigip-de näme etsin? Saňa jennetde barahym meniň ýoldaşlyklygym bar inşallah nesip eder diýen gürrüň aýtýar musulman dogan. Nälekem başda-da bir Miratul Mefatih diýip, o-da Meşkatyň şerhi. Onda-da şu hadys barahym ulamalar açyklap aýdypdyr, bir owadan edipdir. Pygamber Hudaý sallam oňa diýdi diýýär, Fa'inni ala nefsike bi kesretis sujud diýip aýdan kepini Pygamber Hudaý salamyň açyklapdyr. Fe inni atlubu islaha nefsike minallahi taala. Eý sahabam, men Allahdan dilejek, ha, seniň marahym islah bolmaklygyňy, we atlubu minke aýdan, we men senden-de dileýän, islahiha bi kasrati sujudi lillahi. Sen öz wujudyňy islah etmekligiňi, nefsiňi islah etmekligiňi Allahdan men senden dileýän, we sen men Allahdan-da dilejek baryň sen maňa ýoldaş bolmaklygy diýen gürrüň aýtdy. Ýani ştada we Pygamber Hudaý aleyhisselam şondan marahym sen zähmet çek, men-de doga edeýin, inşallah ikisi birigip-de näme? Allah Taala jennetde biz ikimizi ýoldaş eder diýen gürrüň bar hem ştada aýdypdyr musulman dogan. Ondan sonra da bir geň bir zat, şu hadis başdaky kitaplarda geligli, başdaky elfazlar bilen geligli. Ki şu gürrüň açyklap aýdypdyrlar. O näparyp inälekem Etaful Hyýatul Mehrede geligli, Marafetü Sahaba diýip biziň bir kitabymyz bar, onda geligli, Musned-i Şaminde geligli. Bu tada şu sahabaň ady geligsiz. Ýa sahaba bar, Rebi'a ibn Ka'b al-Aslami. O tada Rawi beý diýenak, Kâne feten minnâ yelzeme Resûlallâhi sallallahu aleýhi ve sellem. Birden jawan oglan bardy diýýär. Häli şindi Pygamber Hudaý sallam ýanyndady, aýrylmardy, şoň hytmatçysydy diýýär. Kim şo? Ýaňky Hezreti Rebi'a. On Pygamber Hudaý sallam işine kömekleşerdi diýýär. On Pygamber Hudaý sallam bir gün oňa aýtdy diýýär ki, näme? Selni u'tike. Sen menden dile, men saňa bereýin. Saňa näme gerek? Onda ol aýtdy diýýär ki, Ud'ullaha en yec'aleni ma'ake ýewmel kyýame. Ýa Resul Huda, maňa doga et, Allah tebarek we taala men bilen kyýamat güni sen bile etsin diýip aýtdy. O tada o rowaýatda geligini murafakateke fil jenne. Ýa Resul Huda sen bilen jennetde ýoldaş bolmaklygy isleýän. Emma bu taýda syrahadan geligili, Ýa Resulallah Huda, Ud'ullaha en yej'aleni ma'ake ýewmel kyýame. Sen Allahdan dile, ki meni ertir kyýamat gün jennetde sen bilen ýoldaş etsin diýe. Pes onda şo murafakateke bil jennäň manasy näme boldy? Ki ýa Resulallah men sen bilen jennetde bile ýoldaş bolmaklygy isleýän diýip aýtdygy. We bu tarapdan Pygamber Huda salam Fa'inni ala nefsike bi kesreti sujud diýen manasy näme boldy? Ki men saňa doga edeýin, ki sen de barahym zähmetiňi çek, o şu suratynda barahym seň aýtýan derejäň hasyl bolar diýip aýtdygy. Ine hadisiň yzyna gelýär. Wagty ki sahaba ýaňky aýdypdyr Pygamber Hudaý salama, ki ýa Resulallah, Udullaha, Allahdan doga et, ki men kyýamat gün sen bilen bile bolaýyn. Pygamber näme diýdi? Fe inni fa'ilun. Bolýa men edeýin diýdi. Men doga edeýin, ýöne fa'inni bi katati sujud. Sen de maňa kömekleş. Allah tabaraka we taalaga köpden köp secde etmeklige diýdi. O musulman dogan şi Muhaddisleň zatlaň malahym aýdan manasy we başygy hadysy şuň açyklamasy gelipdir. Om ussady muhteremiň ştada gelip, sen ýa Resulallah jennete sal meni, jennetde meni özüňe ýoldaş et diýip, ştada Pygamber Huda sen jennete salýan etmeklik we Pygamber Huda sen alan adamsyny jennetde özüne ýoldaş etýän edip aýlandyrmaklyk şu mutaessifana dogry terjimede we dogry manada oň yz ýanynda towhidi süräp berler beý diýip aýtýar ussady muhterem Towhidi süräp berler her näme diýsin, biz elhemde towhidi süräp beremzok. Biz henefi mezhep, biz elhemde ähli towhid biz. Çünki Imam Azam rahmetullahi aleyh ähli towhidmiş. Biz özümiz towhidi diýip başga bir at dakan däl. Biz ähli mezhep, ähli henefi mezhep. We şuň içinde bar ahim bidgatdan bizarçylyk-da bar, towhid-de bar, sünnete mutabyk bolmak-da bar, Kurana mutabyk bolmak-da bar, hemme zat-da bar musulman dogan. Ondan sonra bir geň zat bar. Şu hadisiň etejiginde, Meşkatda, şu hadisi ki Meşkat şerifde gelipdir, şu hadisiň etejiginde ýene bir hadis gelipdir, şu gürrüň gawy açyklaýar. O näme? Ma'dan ibn Talha radıyallahu anhu bir rawi riwayet etdi, men Hazreti Sawbany gördüm. Pygamber Hudaý aleyhisselamyň azat kerde bir gulamy bar. Adyna Sawban diýerler. Men onuň ýanyna bardym diýär. O mundan soradym diýýär, Ahbirni bi amelin a'meluhu. Eý Sowban, maňa bir amaly kökez. Bir Allah Tagalaň bir gowy görýän amalyny kökez. Ki yudhileni Allahu bihi el jenne. Ki şol amal bilen Hudaý Tagala meni jennete salsyn. Maňa bir amal kökez. Men näme edeýin? Kän namaz okaýynmy? Kän araza tutaýynmy? Kän Kuran okaýynmy? Kän sadaka bereýinmi? Maňa bir amaly kökez ki Allah tebarek we taala şo bilen meni jennete salsyn diýdi. Otam sahaba ýaňky Towban keplemedi diýip, men ýene soradym diýip, bir amal kökez maňa. Sen haýsy amaly beter tejwiz etýärsiň? Sen haýsy amaly beter öňe sürýärsiň? Ýene keplemedi. Men näme sen ýene soradym diýip. O sen bir jogap bersene, men näme, men näme etsem gowy? Ki Hudaý Tagala oň gazak aýaksy ki jennete girsin. Çünki nygmat şo taýda musulman dogan. Otam ahyr üçleniden soňra o sahaba jogap berdi diýýär. Şerhinde gelýär, zahyran ne belli bolýar, Pygamber Hudaý aleyhissalam sahabada üç tarapda soran bolmaly. Ha, şu sorag diýip, üç tarapda soran bolmaz. Sahabalar her bir zatlarynda Pygamberimize meňzeş boljaklar ýerlemişdir. Otam sahaba ýa Hazrat Tawban üç tarap sorandan soňra o hem ştada jogap berdi diýe, Sa'altu an zalika Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Men ne şunda Pygamberden soradym diýe. Ýa Rasul Huda, maňa bir ameli kökez ki men şo bilen Allah ta cennete salsyn. Olar da Pygamber cennete sen salýan diýip düşünmepdirler. Ýa Resulallah, ahbirni bi amelin a'maluhu yudkhiluni Allahu bihal jenne. Ýa Resulallah, Huda, men diýip Pygamberden sallam şuny soradym diýýär. Ki ýa Resulallah, maňa bir ameli bar ahim sen bir kökez, bir amaldan sen habar ber, şoň sogaplylygyndan, şonuň derejeliginden habar ber ki Allah Taala meni şo bilen jennete salsyn. Şu yz ýany hadisde gelip şu. O zaman Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem şony aýtdy diýýär. Fekale aleyki bi kesreti sujudi lillah. Onda sen diýip köpden köp namaz oky diýip aýtdy diýýär. Pygamber sallallahu aleyhi ve soradym. Pygamber namaz köp köp oky diýip aýtdy diýýär. O näme diýip? Fe inneke la tesjudu lillahi sajdadan illa rafa'aka Allahu biha daraja. Ey Soban diýipdir pygamberimiz. Sen eger Hudaý Teala bir secde etseň, Allah tebarek we taala her secdäň barabaryna seň bir derejäňi galdyryp we hatta anki biha hatiýa we bir däne günäňi senden näme etjek diýipdi. Allah tebarek we taala senden pozjak diýip aýtdy. Otam şo taýda musulman dogan şi muhaddisleň zatlaň şi düşünen zat. Şaýat bir diýsin-de, şu hadisi tagsyr görmedimika? Görendir ýa gören nädir men biljekge. Emma şu iki hadis ikisi bilejegeligini we şu iki hadis biri birikdireňde, o bir rowaýaty men getirdim ki o taýda ýa Resulallah maňa doga et diýipdi, şu üstüni birikdireňde, bu muhaddisleň aýtýan kemine nazar edeňde, şu hadisden şu mana çykýar ki sahabalar şuny düşünipdirler, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň jennetde bile bolmaklyga amal etmeli, hä Pygamber Hudaý sallam öz mübarek dogasy, oň ullakan nygmatlygyň hakynda onuň kim müşrik we musulmandygyny. Hazreti Ma'dan näme diýýär? Men diýýär, Ebu Derdany gördüm diýýär. Ebu Derda şeýle-şeýle bir amal köketsene maňa, men jennete Allah Taala salsyn. Oňa eýni şu Tawbanyň aýtşy ýaly aýtdy diýýär. Men Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem soradym. O Pygamber aýtdy diýýär, aleyke bi ketetis sujud. Köpden köp namaz okyber. Ýani sahabalar musulman dogan Pygamber Huda aleyhissalamy jennete salýan diýip düşünmepdirler. Eger Pygamber Hudaý aleyhisselam jennetinde jennet bolýan bolsa barahym, onda bu form amal edip barahym, haýyr heläk bolup janyny mal malyny feda edip barahym, şu suratynda bolmaklyk nämä gerekmiş öz jaýynda. We şu hadisiň mefhumy ki, olar Pygamber Hudaý aleyhisselamdan jennet dilemäpdirler. Belki Pygamber Hudaý aleyhisselama doga etdiripdirler. Başyky nagada rowaýatlarda gelýär. Maruf hadis bar. Ha, hadisi Okkaş ibn Mihsan bar. Pygamber Hudaý aleyhisselam bir rowaýatynda diýipdir ki, meniň ummatymdan 70 müň nefer jennete girjek. Ki olaň ýüzi-gözleriniň nuranylygy aýyň on dördi ýalak, şonda şolaň arasynda Okkaşa ibn Mihsan, ýagny, Ýa Resuly Huda, ud'ullaha en ýej'aleni minhum, Ýa Resuly Huda, meňe doga et, men-de şolardan bolaýyn diýip aýtdy diýýär. Pygamber aleyhisselam, Allahumme ij'alhu minhum, Ýa Allah, şuny şolardan et diýip aýtdy diýýär. Sahabalar şuny düşünipdirler ki, jennetiň derejelerini Allah tebarek we taaladan doga etmeli. Hä, şuparym pygamber ýaly Allah tebarek we taaladan iňki ulakan dereje şoňky, şo-da doga etse bize ulakan bir derejeligini düşünipdirler musulman dogan. Ýa başga-da hadysda gelýär, Pygamber Hudaý aleyhisselam diýýär şeýle-şeýle, maňa diýýär ygtyýar berildi. Ki şeýle-şeýle men ummatymyň maly ýarysy jennete girsinmi? Ýa maňa şefaat etmeklikmi? Haýsyny aljak bolsaň, haýsyny alamaly diýlende, men diýýär, şefaaty ygtyýar etdim diýýär. Şonda oturanlaryň biri diýipdir, Ebu Musa diýýär, Udullaha ýej'aleni min ehli şefaa. Ýa Resul Huda, maňa doga et, men-de ol bir adamlardan bolaýyn, ki meň hakymda şefaat edilsin. Pygamber Huda aleyhisselam, Allahümme ej'alhu min ehliha. Ýa Resul Huda, şuny şu ehli şefaatdan aýlandyr diýip aýtdy diýýär. Ondan soň ýene biri aýtdy diýýär, soňam ýene biri aýtdy diýýär, soňam ýene biri aýtdy diýýär. Soňam Pygamber Huda aleyhisselam wagty adamlar köpeldi diýýär, her haýsy, Ýa Resul Huda, maňa doga et, maňa doga et. Nahaýat Pygamber sallam aýtdy diýýär, Şefaati limen şehide en la ilahe illallah we enne Muhammeden Resulullah. Meniň şefaatym ol bir adam ki, şuňa tüýs ýürekden şaýatçylyk berse, ki Allahdan başga mabut ýok, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem şonuň pygamberi, şoňa diýdi diýýär, şu diýdi, boljak diýdi. Oň şu taýda musulman dogan, sahabe-i kiram, binisbetaý nimet, binisbeti nimetaý ahyret, Şuny düşünipdirler ki, şolar Pygamber Hudaý Salama doga etdirseler, ol okan bir nygmat, ondan-da bärden hem özleri-de şundan şuňa zähmet çekmeli diýip düşünipdirler. O-da sen şu wagt Aşere-i Mübeşşere bar. Sahabalar Hudaý Teala razyýallahu anhum Allah razy boldy diýipdir şolardan. Ol Kurany elam edipdir. Onda-da sahabalar şuny şony düşünmäpdirler, hä, menden-de razy boldy, o şu, hä, belki bir has adamlar bar, şondan razy boldy diýip sahabalar düşünipdirler. O mabada, men şu alyp barýan tertibimden öwrülamaýyn. Men yza öwrülsem, Hudaý-da Hudaý Tagala Kuranda, Ve in udtum udna, eger siz öwrülseňiz, biz-de öwrüleris diýipdir-de Hudaý Tagala. Sahabalar şundan gorky kesipdirler. Bu däki pygamber maňa sen jenneti diýende, men indi jenneti boldum-ow diýip, olar gaýgysyna ýatmapdyrlar. Belki şolar pygamber Hudaý Tagalaň dogasyny şu bolup düşünipdirler. Ki hä, men-ä pygamber şu wagt doga etdi, aýat biziň hakymyzda indi we şu aýat maňa ol bir wagty şamyl boljak. Ki men şu alyp barýan ýolumda sabyt gadam dursam, Innellezine kalu rabbunallah summestekamu. Bişek olar ki biziň Rabbymyz Allah diýip aýtdylar. Summestekamu ondan soňra şoňa gaýym boldular. Tetenezzelu aleyhimul melaike ine öljek bolanlaryna perişdeler injek olara buşluk berjekler. Alla tahafu we la tahzanu. Siz gorkmaň, narahat bolmaň. Webşiru bil jennetilleti kuntum tuadun. Hoş boluň ol bir jennet bilen ki siz nälekem dünýede Kuranyň üstünden pygamberleň dillerinden size buşlanýardy. Şol jennete hoş boluň diýip diýä. Nälekem perişdeler şonda injek. Sahabalar şuny düşünipdirler. Allah razy boldy diýip aýat inende-de, hä men şu alyp barýan tertibime sabyt gadam dursam, şu aýat maňa şamyl bolýar. Pygamber maňa jenneti diýdi, emma men şu alyp barýan ýolumda sabyt gadam dursam, Pygamberiň aýdanyna men şamyl bolýan. Ýogsam Hudaý Teala Kuranda, Ve in udtum udna, siz eger yza öwrülseňiz, Allah men-de yza öwrülerin diýipdir. Sahabalar gorky kesipdirler. Hazreti Omar razyýallahu anhuň özi Wagty ki Pygamber Hudaý sallallahu aleyhi ve sellem sen sanapdyr, onda men jennete ýetip gaýgysyz gezäm bolmuşdy-da. Ýok, Hazreti Huzeýfäni çagyrýar. Huzeýfe bir adam eken, Pygamber Hudaý sallam şoňa munafyklaryň adyny aýdyp durdy. Huzeýfe bärik geldi diýdi. Näme? Şo munafyklaryň içinde meň adym barmy? O-da gaýgy etýär şo. Şo munafyklaryň içinde meň adym barmy? Onda ýok, seň adyň ýok diýdi. Men bu banilemiň hakyny bagyşlar bir adamlar goýdum daş töwereklemde. Olar mesul edip, olaryň içinde näme? Biri barmy? Onda biri bar diýdi. Kim şu aýtmady diýdi. Soňra Hazreti Umar razyýallahu anh öz feraseti bilen şony tanyp çykarypdyr. Biz göre sahabalar bi nimeti jennet hay nimet hay ahyret Şuny düşünipdirler ki, bize zähmet çekmeli we şuňa sabyt gadam durmaly. Arada-da pygamber ýalak adam, o pygamber guna adam bize haýyr doga etse, o-da bize bir ulakan bir kömekçi diýip düşünipdirler musulman dogan. Emma bu da anlaýan kaýdan gürrüňlem Hanefi mezhebiň ulamalaryň makulasy we muhaddisleriň mala hem şuňa hakynda makulasy aýdan kepleri ýaly makula diýip şuňa diýeli. Aýdan keplerini diýdi. Emma gynansak-da ussady muhterem Hajy Abdurrahman ahun tegin ahun tagsyr tana seniň şu eden terjimäň bi hiç onman ber gabaidi şer gynansak-da muwafyk däl ýöne biz senden we seniň şägirtleriňden tagaza etýäs. Ki sen şu gel es'eluke murafakateke fil jennäni bir adam gelip barahym bir tibgi gabaýdy arabi muhaddislaň aýtşyna görä ki ýa Resuly Huda sen meni jennete sal diýen barahym manasyndan çykaryp bolsun musulman dogan muny hiç bir adam barahym edip başarmaz. We gynansakda sen şu terjimäni şu forma etdiň ondan soňrada terjime edip hadys sabyt hadysyň sabyt ona gürrüň barmy näme hadysdan onda aýaty Kuran sabyt Hop, şunuň sabytlygyna gürrüň barmy näme? Sen şu zady şu hadysy okyp we muňa meňzeş başga ýerde aýaty Kuran okyp, almaly ýer şu zady diýmekligiň, ussady muhterem, sen şunyň gaty ýalňyş. Meger sen mujtehedmi? Meger sen ijtihady fil mezhebe ýetdiňmi, ki sen almaly ýer şu zat diýip aýtýarsyň? Meger sen mukallid hanefi mezhep dälmi? Ýa özüň aýtdyň ki başda. Ha, biz hanefi mezhep bolar. Hanefi mezhep dälmi siz? Ha, maturidi agyda bolar. Eger bolýan bolsa, sen nädip almaly ýer şu zat diýip özüň ussady istidlaly şahsy etýärsiň musulman dogan. Kuran we-de Hanefi mezhepde agyda sabyt etjek bolsaň, Kuran, hadis mutawatyrdan bolmaly. Üç däne kitap adres bereýin. Şerh Akaid Nesefi, gadym sarja kitap, 101-lenji sefesini barda oky. Fusul diýip bir däne usuly hadis kitabymyz bar. Şerh Usuly Şaşi, 371-lenji sefesinde 5-nji hasyýasyny barda oky. Reddul Muhtar, Kitabus Salat, Bahs eded enbiýaý we rusul. Bar şu tada oky. Bap baglapdyrlar, haşiýe ýazypdyrlar, fetwa beripdirler. Aga, agyda tunjak bolsaň, Kuran, hadisi mutawatyrdan tutmaly. Ussady muhterem, ferezen, bil farzy mahal, sen dereje-i ijtihady fil mezhebe ýeten-de bolsaň, sen ijtihady Kurandan, hadisi mutawatyrdan gelip agyda sabyt etjek bolmaly. Näinki bir däne habar wahid iki barahan gelipdir, sen mundan maňa agyda sabyt etjek bolýaň, meger musulman dogan, Sen meger Hanefi mezheplige daýanmaýarsyň? Meger Kurandan, hadis mutawatyrdan akyda sabyt bolmaýarmy? Meger sen derje ijtihady fil mezhebe ýetdiňmi? Ki sen ijtihada gelip öz ýanyndan özüň almaly ýer ijtihad diýmeklik musulman dogan, munyňyz bar ahyn gaty bir ýalňyş. Ondan soňra-da eger Pygamber Hudaý saňa elinde jennet bar bolsa, Inälik hem wede aýaty Kuran inipdir. We anzir aşiratekel akrabin. Eý Resuly Huda, öz ýakyn gardaşlaryňy, familiýaňy gorkuz, Allahdan gorkuz, jähennemden gorkuz, o dünýäň hesap kitabyndan gorkuz aýaty Kuran inipdir. Şonda Pygamber Huda aleyhisselam Kuhy Safa münýär. Gygyrmana durýar. Araplaryň arasynda bir geňräk habar gelse, ýa sabaha diýip gygyrarlarmyşdyk. Garaz bir güýçli habar barlygyny bildirjek bolanda. Pygamber Hudaýam gygyrmandan durýar, gygyrmandan durýar. Feçtemeu feamme we has. Her ýerden adam gelmän durdy. Bir iş bilen bolupdyrlar. Om näme diýersiň? Pygamber Hudaýam olara ýüzlenip, siz menden ýalan şu wagta çenli gördüňizmi? Ma jerrebna aleýkel kezib. Biz şu wagta çenli senden ýalan göremzakdy, göremzakdy diýdi. Pygamber Hudaýam olara gaty gorkuzdy diýýär. Ki inäle kimsiň öňünde jähennemiň ody bar. Siz la ilaha illallah diýip aýdyň. Şonda ýekan-ýekan At tutmanda durdy Pygamber Hudaý Ýa Beni Ka'b ibn Luweý, ýa Beni Murra, ýa Beni Abdy Şems, ýa Beni Abdy Menaf, ýa Beni Haşim, ýa Beni Abdy Mutellep, eý falany falany, hemmejeňiz enkizu enfusekum minen-nar. Jähennemden özüňizi otdan nejat beriň. Seluni min mali ma şi'tum. Malymdan näme gerek bolsa, men size bereýin. Emma jähennemiň odundan, o dünýäň azabyndan Siz men sizden Allah tarapdan bir zat gelse, meňemde hiç zat ýok. Özüňizi jähennemiň odundan nejat beriň. Soňram Pygamber Hudaý aleyhisselam öz gyzyny çagyrypdyr. Ýa Fatymetu, eý Fatyma, enkizi nefseki minen-nar. Sen-de özüňi otdan nejat ber. Fe inni la emliku lekum minallahi şeý'a. Allah Tagalaň tarapyndan men hiç bir zada malik däl. Hudaý tarapdan bir zat feýsele bolmasa, meňemden geljek iş ýok. O taýdan özüňiz öz hesabyňyzy, özüňiz öz amalyňyza, özüňiz öz bolup barýan tertibiňize barahym Gaýym boluň diýen gürrüňi aýtdy diýip. Ýa Fatimatu binti Rasulillah, eý Fatima, Rasulullanyň gyzy, sen-de, selini bima şi'ti, malymdan näme dileseň dile. Sile rehm etmeklik meniň boýnuma, men ony jaýyna ýetirerin, emma la ugni anki minallahi şeý'a. Allah Tagalaň tarapyndan bir feýsele bolan bolsa, azap gelmeli bolsa we seň başyňa haýsy bir bela gelmeli bolsa, gyzym sen meň gyzym bola-bola, men senden hiç bir zady gaýtaryp biljek däl. Onsoň şo taýdan näme? Sen özüň özüň gaýym bol diýip aýtdyk. Onsoň şo taýda musulman doganlam, Ustady muhteremiň şuň hakynda istinbaty şahsy edip şu küllen mantygy türkmensäraňyz muşkul şuň üstüne. Düýn öňňin de men Mowlud hanyň hakynda barahym bir däne bölek gürrüň gulak asdym. Hadis getirýär, aýat getirýär, hadis getirýär, aýat getirýär. Öz ýanyndan özi gelip istinbaty şahsy edip Mowlud hany ki 700 ýyla çenlim aslen ehli sünnetde şu tertip ýokmuşdyk. Aga Namaz okymak bar dämi şerigatda? Namaz okymaklygyň barlygyna kimiň şeki bar? Emma jedid bir namaz düzüp bolmaýar ki. Pygamber Hudaý aleyhisselamyna muhabbet etmekligiň öz jaýy bar. Emma pygambere men muhabbet etjek diýip jedid bir tertip düzüp bolmaýar. 700 ýyla çenli çizdi bena mawludhany aslen ehli sünnetde ýokmuşlyk. Emma gynansakda muň hakynda ýalandan hadys bejerýärler. Aýaty Kurandan ýalandan istinbaty şahsy etýärler. Özleri ijtihady mujtehidi fil mezhep bolan ýaly istinbat şahsy etýärler. Şeýdip milleti doýurýarlar ine şuporym sogap. Halyňky hanefi mezhepde musulman dogan şu mawludhany ki şu biziň aramyzda bar. Aslen sen sadja görüň 50 ýyl mundan goşa bardymy? Nirden geldi şi? Aý Hanefi mezhebiň üstünden geldimi? Ýa Kürdüstanyň baraham Şafii mezhepleriniň üstünden geldimi? Nirden geldi şi? Birazajyk gözüňi açyp baraham oýlansaň, şuň öz aňyrsy belli ki, mundan ol 40-50 ýyl mundan ol meňşe ardy bardy musulman dogan. Ýok gürrüň. Ha, ol okarraklaryň biri ara düşdi. Ha, Mawlud Gawdat, Mawlud Gawdat, Mawlud Gawdat. Indi bu günkiň özünde jüdägene kitap ýazylyp, jüdägene oň hakynda o lokam bir tertip gurup berdi. Hanefi mezhebiň muhakkyk ulamalary şuň hakynda iki güruh, bir güruha küllen red edigini, Ymam Rabbani rahmetullahi aleyh adamlar, siz iki biz sofy diýersiňiz, siz iki biz nagyşbendi diýersiňiz, siz iki barak Ymam Rabbanymyz kabul etýär diýip aýtýarsyňyz, näme diýip şoň kemi şuň hakynda kabul etmeýärsiňiz? Ki belkul şu Mewludhany diýen zadyň gafsyny baglamaly diýipdir olar. Hanefi mezhebiň başga muhakkyk ulamalary-da bar, hä pygamberiň bolan güni diýip, bir gün üýşüp-de barak hem şoň pygamberden gürrüň berdirjek bolsaň, başga mejalisde dini ýalak, Şerigata muwafyk, agyzat üçin ters bolmany, jelese gursaňy guramaly diýipdirler. Emma o biziň aramyzda edilenak, oňa jüdägäni aýaty Kuran getirip, jüdägäni hadys getirip, hadys bejerip, ýalandan hadysleri bejerip, pygamber şeý diýdi diýip, Hezreti Ebu Bekir mowlud okydy, Hezreti Omar mowlud okydy, Hezreti Osman mowlud okydy, Hezreti Eli mowlud okydy falan diýip, nagadar-ha ýalan kepleri, Allahdan gorkmany, muň hakynda kitap ýazyp barahym, milletiň arasynda muny muhtametjany paýlap ýörler. Musulman dogan! Bizi Hanefi mezhepden şu gözüňe dönen marahym, şupor marahym derejeli adamlar zahyr biziň aramyzda, ködem biziň tertibimizi üýtgedip barýarlar. Biziň tertibimizi üýtgedip barýarlar. Muňa keplemeseň-de näme? Keplem. Inälekin bolýaňa, keplejek adamlar näme märifet ýazjama? Keplejek adam näme märifet ýazýar? Ustad muhterem şu aýtýan kepiň özi. Men şu Hanefi mezhepden kepläp dur. Emma ustad muhteremiň edip aýtşy özüniň kabul etmeýän jemaatlaryndan başga özi teşli adamlar musulman diýip bilersiň. Bizi näme edip dur? Bizi bilmeýän dini satan, mezhebi pula satan, dini pula satan muzdur, ejnebileriň hammary, ejnebileriň eliniň üstünden gelip goýlan adam falan. Özünden başlan musulman bilenak, halinki öz aýdyp duran kefi. Ustady muhterem, Hajy Abdurrahman ahun teňin ahun tagsyr tana. Seniň alyp barýan tertibiň men lap barahym seň ýüzüňe aýdaýyn, ýüzden 90 bäşsi seniň we şägirdiň, şägirtleň alyp barýan tertibi Hanefi mezhebe ters. Hem etigatda şeýle, hem amalda şeýle, hem halatda şeýle musulman dogan. Men haýsy bir gürrüň aýdaýyn ahym? Men näme sesim bar halka eşitdirmeli? Bizde ne menber bar, ne jymgy bar, ne jemaat bar. Bizdeki bagaçy bir dürbin bar. Indiki bu fezaý mejazy ýer etmeden biziň başymyz elinden gelýän iş ýok. Emma ýürekler Allah Taalanyň elindedir. Şol Hudaý ki ýedi gat asman, ýedi gat ýeri saklap dur. Men şoňa imanym bar. We men başardym ony haka aýtjak. We şu bir ussatlaryň alhamdulillah täýidi bilen men kepläp durun. Men ussatlar bilen şoň hakynda maslahatlaşdym. Tagsyryň adyny tutmaklygyň hakynda-da. Ha, men maslahatlaşdym. Munazara çagyrmaklygyň hakynda men maslahatlaşdym. We şu suratynda ussady muhterem sen we seniň şägirtleň biz hemmejigimiz baraky oturyşyga çagyrýas. Bir mekany hususyda gel oturyşaýly. Hanefi mezhebiň mebnasy bilen açylyşaýly. Geliň inşallah taala. Iki kepleseň öý bile kabul etmeýär ahym. Bile kefi kabul etjekmi näme? Ha, bular düşündirip bolýarmy näme? Bize düşündirip bolmasa millet düşünýär. Ussady muhterem, millet samsyk däl, millet nadan däl, millet düşümsiz däl. Millet iki ahun oturyp bäs edende haýsynyň kepläp bilýänligini, bilmeýänligini bilýär. Millet kim jogap tapýar, kim jogap tapmaýanlygyny bilýär. Millet kim mezhepden çykýar, kim mezhepden çykmaýanyny bilýär tagsyr. Siz inşallah sizden biziň haýyşymyz şi, sen iki şu gadar jan ýandyrýarsyň. Tagsyryň şu bölek gürrüňini goýup ber. Tam millet düşünsin şu tagsyr özünden kabul etmeýän adamlaryň hakynda näparam tebliğ etýär. We men janym ýanyp gürrüň berýän, men näme janym ýanýar. Goýup ber şo gürrüňi. Mutaassibana şo zat bilmeýän adamlar-da gaty şu mantagada cesur bolup mantagada gezýärler. Şolaryň şu mantagada seýr edip, şu mantagadan ýol alýany, eý millet, siziň nadanlygyňyzdan, siziň düşümsizligiňizden, siziň näpähimligiňizden. Näme bu gürrüň? Hany biziň öňki ahullymyz aýtmadylar zatlary? Öňki ýol näde bi? Bize Hanefi mezhep bolar, Mäturidit ygtykat bolar diýip-de, şolary kowsaňyz bolmaýan ilatyňyzdan. Olar muzdur, ejnebileriň bir hammallary, pul üçin dinini satdylar, pul üçin özüni satdylar, pul üçin mezhebini satdylar. Şeýdip gelipsiň, diniňizi elden aljak bolup ýörler. Hany siziň gaýratyňyz? Bes onuň üçin şol agyda biziň aralarymyzda ýaýrady. Ejanyplardan el girdi biziň bi bäşöýli türkmeniň arasyna. Munuň başyny dargatjak bolup, munuň mezhebini elden aljak bolup, bulary digerguni etjek bolup, kän ejnebilerden sermaýaguzary bolýar. Onuň üçin, eý, görä habardar boluň!